Salam vatandaşlar, salam Halmara dağa, salam Sapar ağa. Vatandaşlar, men bugünkü etjek çıkışım Türkmenistanyň içinde biziň içeri işler ministrligimiň içinde edilýän bir ýerden pysy pujurluklar barada hemem Türkmenistany nelegalny dolandyryp oturan prezident we ministrler barada size gurrun vermekçi. Şu gurrunlary diňläp özüňize netije çykaryň. Ýagny men aýdyp berjek bolan gurrunum İçeri İşler Ministerliğinin nolki bölümünde gulluk eden eskerler dilinden alınan bir ya iki eskerin değerlenim bir näçe eskerlerin gurrun berýän gurrunlarynyň esasynda. Bulam hakiki bolup duran zat, bolan zat, şu adam bolup duran zatlar barada aýdyp bermekçi, şulary diňläp netije çykarmaňyzy sizden haýyş etýän. Bu bolan waka Mulukov minister bolup işläp ýören wagtynda Mulukowa baryp ýegenler ýanky garyndaşlar zatlary ýegenleri gapysyny depip berip çykýan wagtlary 6-njy addeliň 7-nji addeliň we içeri işler ministerliginiň baryp şeýdip besperdelik edip ýören wagtlary gelip Mulikowa şeýle prikaz berilen. Ýagny belli bir möçberde uly summa pul aýdyp şonu her hepdede ýegenden hasabyna tapyp bermeli. Onam Mulikow abeşni halkdan almak üçin edilýär. Ýagny şu wagt bilýän bolsaňyz molimlaň, doktorlaň we beýleki edari işgärleriniň aýlyklaryndan köp tutum edilýär. Olam bir ýerden ýanky nelegalny tutumlar hemmesem sebäbi hakyky tutum diňe pensiony fonda ötmeli biziň ýurdumyzda. Pensiony fonda ötmeli hemem ýanky yetim çagalar muňdaşyndan bir ýerden ýanky tutumlar we köpüsiniň atlary ýazylýar, ýazylmaýar şunýaly ýöne köp möçberde 200 manat, 300 manat, 500 manat aralykda tutumlar var. Şo pullaň size nire aýtýan aýdyp berjek. Mulikowa şunýaly prikaz gelip, onu öz bähwitlerine işleden haram bolan tohumlary, ýegenleri we garyndaşlary. Sebäbi bular şeýle prikaz beren her hepdede şo belli bir summany tapmaly. Mulikowyň ýanyna 3 tane zam minister bolan, olaň biri Hacıyev, beýleki Çakiyev we Durduyev. Şu 3 tane zam minister var. Mulikow şolary ýanyna çagyryp aýtdy, şunýaly summa tapmaly. Olaram gidip özünden aşagdaklara buyruk berýär. Şeýdip. Ahyrynda bu pullar biziň sadaja halal zähmetini çekip alýan aýlyklaryndan adamlaryň sadaja ýöneki prostoy halkyň aýlygyndan tutulup alnyp şonu uratýarlar her hepdede nähili haýsy edara, haýsy işlerde aýlyk alýan bolsa şoňa görä edip ýanky şo pullar uly kletka sumkalar, jelka sumkalara, korobkalara, süýji korobkalara, telewizoriň korobkalary, ullokan korobkalaryň içine paçka pullar ýanky uradylýar Mulikowa. Zam minister getirip berýär şonu. Vilayet nomer maşinlar zam ministere getirýär, zam minister Mulikowa getirýär. Şo pullar gelen güni şo taýda naryada duran eskerler, nolukin eskerleri, içeri işler ministerliğine naryada çykýan eskerler götürşip şo Mulikowyň kabinetine gallarşýarlar. Şo gallarlan pullar gelen güni Mulikow ýygnaga dep çykyp gitýär. Şo çykdydan soňam hergedek ýygnakdan gelip täzeden bunu aga nomerli maşinlara ýüklep ýanky pullary uratýarlar. Eskerler bardy geldi şo Mulikowyň pomoşnigi eskerlere kömekleşiň diýende pulluny bilip görnüp duran ýerlerde bagly agam bu pulmaý diýip sorasa, aýna alon pullary inem bu ünsär men alon pullar diýip bolan
Bulara yalan sözleýärler. Nalogyn pullar bolanna vatandaşlar nalogyn pullary inkasasiýa maşinalary bilen öňürtü bilen ýa-ni inkasasiýa maşinalary bilen getirilýär. O pullar onsoň içeri işler ministrligine dälilenip finansy Minfina, Ministerstva finansa hemem ýa-ni Merkezi banka ýaýradylýar nalog pullary. Merkez banka ýertilmeli. Ýa-ni bu pullar tutumlanyp alnyp galynýan pullar halkymyzyň elinden gözüne basyp alynýan pullar. Ýa-ni şeýdip adamlara göz goýagçylyk etýärler-de içinden. Inni her ýylla şu gulluga gelen eskerler, mysal üçin iýulda gelen bolsa ýa iýunada ýallada gelen bolsalar, şowuny gutark gitýän çyslosam edil şo gelen önüň çyslosyna bellenilýär aslyna. Ýöne prezident permany gol çekýär. Ätýaşlyga barýan eskerlik gulluk borçyny ýerine ýetirdiler diýip gol çekýär permana may aprel aýlarynda. Şondan soň içeri işler ministrligine Çakyýew, Imre Çakyýew öz pamoşniklaryna aýtdy. Ine perman çykdy. Indi kim tanşysy bilen gitjek öýme ýer barjak diýse 2 milyondan getirip bersinler jaňa ders komandir rotalaryna diýe. Ýa-ni pamoşnik baryp naryady dura eskerler aýtýar. Siz barıňdan aýdyň şo özüňiz ýaly eskerlere kim 2 milyon berse ýa-ni boşatýar. Ýöne menem üstünden işlejek bolýan, menem 1 milyon goýjak, 3 milyon bolýar. Senem näme diýsem diýä üstüne goýsam goýay diýip eskerlere de wizat göwretýärler. Eskerler baryp 4 milyon, 5 milyon ýa-ni häzirki pullan 1000 manat bolýar. Baryp öýde ýaly eskerler aýtdy kim 1000 manat berse komandir rotaňa Çakyýew jaň edip ýa-ni goýbertýär. Ir goýberýär. Iýulyň mysal üçin planşatyna çen garaşyp oturmak gerekkä. Maýyň başyna ütýäňiz diýip, şeýdip maýyň başyna pul berip köp boşak gaýdan eskerler bar. Bärde men näme diýjek bolan eskerler günäkärlejek ýa ýenetjek bolamak ýöne edil zam minister bolup şo taýdan abyşny bir eskerlerden wizat almany utanmadyk Çakyýew gurrungyň soňy bilen dowam etjek bolan şu Çakyýew şo taýda näçe ýyllap bu ýagdaý 2 ýyllap 3 ýyllap şu eskerler şo pullara borýar. Ýa-ni şeýdip Çakyýewa pul berip gitýärler. Molik faylan pullara morya gaýtalanıp durýar. Ýylyna ýyl her ýyl şunýalda bolup durşa içeri işler ministrliginiň içinde. Kim ertip berse ýa-ni 1000 manat şuňa ýa-ni 2 milyonda Çakyýew alýar, 1 milyonny pamoşnik alýar, 1 milyon 2 milyon tüzüne eskerin öz alýar. Şeýdip komandir rota jaň edip planyfa boşatmaly. Ýa-ni eskerler kim pul berse şonýal jaň barýar komandir rotasam ýa-ni boşatyp goýberýär bulary. Men aýtjak bolýar zadym ýa-ni şeýdip korrupsiýa bilen dolandyrylyp oturulan biziň içeri işler ministrligimiz ta eskerlerden aşlap bu diňe eskerlen gören zady. Onuň üçin gaty köp uly meçherde pullar alynýar, uly meçherde wizatkalar edilýär, köp salgytlar salynýar. Ýöne bu diňe eskerlen görrüňi. Şular ýa-ni Çakyýew şondan soň muny korrupsiýa adelyň başlygy edip goýýarlar. Korrupsiýon adelyň başlygy edip. Endi pikir ediň, ünseriň. Ýa-ni eskerden 2 milyon alyp utanman eskerden pul alma zapadly görmerler zam minister bolan adam. Ýöne şu ýüzüniň bir gat hamyny aýryp eskerden 2 milyonun pulygynan adamy alýarlardan korrupsiýa adelyň başlygy edip goýýarlar. Ondan soň Molik batylan soň Çakyýew Molikyň ýerine goýýarlar. Ene biziň içeri işlemizde bolup geçýän zatlar kim wizataçnik bolsa, kim alarman bolsa, kim ýolup bilýän, ütüp bilýän bolsa,
Şol adamları ýokary geçip yegenler, garnaşlary, tohum tiýji prezidentimden şolar ýalňyş ýola ite berip, lawuşga atyp, şolary işledip, şolaryň eline rol berip, şolary işledip, iň soňunda da gapana düşeren sıçan ýaly edip, ýanky syry gapana goýup sıçan tutulýar diýerlerine, şon ýaly edip tutýarlar da batýarlar. Bu istoriya bir adamın, iki adamın, üç adamın da şu çakaçan organ işgarlarında işlen ya da ministerstvalarda işlen adamların hemmesinin ıkbalı bir mengeş olun eline öňürti rol berýärler, bularam ýalňyş işler buýrýarlar, bularam etýärler. Şonu edip iň soňunda da özleri ýene de şol işler etdirip soňam öz elleriniň öýden pozmak üçin Haramol Berdimuhammedowyň garnaşlary, tohum tiýji yegenler öz ellerini gıýdan pozmak üçin bu adamlary owadan defa turma uğratýarlar. Galan häzir içinde işläp oturan ministerler, organ işgarlar, kelläňizi işledin, siz kimiň tarapyny tutup, siz kime hyzmat edip ýörsiňiz. Sizi oýnap, sizi ağlap ýör bu hökümet sizi iýdirip bu baga wakylýar, ýanky sygary ýa öküz soýjak bolsaň öňürti baga wakýarlar, semretýärler, iýdirip kunjara berip, onu berip, muny berip, şeýdip sizi semredip basýarlar. Kelläňizi işledin, baryňyzyň barjak ýeriňiz bir ýer sizin. Baryňyzyň barmal ýeriňiz owadan depe. Siz kime ulluk edip ýörsiňiz? Halk bilen bolun, halkyň tarabyna geçirin. Ýok edin şu prezidenti. Bize ýol açyň. Biz barmakçy, biz öz döwletimizi urmakçy, biz adalatly döwlet urmakçy. Hiç kim narda bolmady. Hemme kişi gowy işler, hemme ýerde gowy işler açylar. Biziň duruşy bilen, kökü bilen korrumpirlenen ministerstwalanma size yüzlenýän wagtyňyz waka kelläňizi işledin danym biziň tarabymyza geçip bize ora hereket edip başlan. Size şonu aýdasym gelýär. Sebäbi siz edibileňiz etdiňiz. Indi siziň soňuňyz nira barýanyny görüp oturasyňyz. Akça da şeýle, mulyk fam şeýle, bolmasa şol adamlar ýa ondan öňküler hem şeýle. Hiç hem erwed adam da. Biziň türkmenlerimiz bir haramzady adam der. Ýöne şonu şeytanyň oýunyny gurnap, baga bakan öküz ýaly edip, sizi semredip soňuna owadan dep aklaýarlar. Türmelerde näçe sany pikir edin, näçe sany polkovnikler, näçe sany podpolkovnikler, näçe sany mayorlar, hatda şu mayorlaryň içinde Vatan owly ýaşyňa meňdeş bir näçe medallar alan serkerdeler, polkovnik, mayorlar, ministerstwaň işgärler näçe sansy ýatyr, näçe hojalygy maşgalasyny böllüler, näçe hojalygyň maşgalasyny oda ýakdylar. Şu beren pullarynam size etdirýän korrupsiýalarynam iň soňuna basalanna ine plança bersen goýberjek dip iň soňkusyna çen şol adamlaryň elinden alyp ondan soň basýarlar. Emma bu düzgün näme üçin prezidentiň yegenlerini değişdirler? Olar eden nese bolýar? Başka halk bolanokmy? Aslında hiç kim böyle hareket etmeli. Aslında kanun önce işlemeli. Dastoyny iş zıvanyaňa göre aylyk almaly. Şol aylyk sana korrupsiýa almasaňam seni isleýişiň ýaly ýaşadylmaly. Kelläňizi işledin. Polkovnikler, mayorlar size yüzlenýän Türkmenistanyň içindäki serhetde pograny işleýänler, MVD'ň polkovnikleri, yaragly güýçler, hemmäňiz kelläňizi işleň, baryňyzyň barjak ýeriňiz bardyr, hemmäňiz soň giç bolar. Häzir halk ayagy galanna, tamdyra çöregi galanna ýapdylýar. Şu wagt siz hereket edip şu bir kanun oturan nelegalny prezidenti aýyrmasaňyz, daşynda halkam içine salmasaňyz soň size giç bolar.
Soň size şeýle bir giç olar. Soň siz özüňizi adam gözläp adam tapmarsyňyz. Sizin arkaňyzda soň hiç kim durmaýar. Halkyň şu wagty ruhy galkyp ayaga galan wagty bizi gollan, biz bilen bir bolun danym. Şu nelegalny prezidenti onun maşgalasyny Türkmenistan sag oturan maşgalasyny ýok edin. Bize yol açın. Biz erwesat etjek bolamyk, bize yol açın. Men şunu aýtmak isledim. Köp sag bolun. Adamlar, watandaşlar pikir edin. Bir ýönekeje duran eskirin gözleri bilen gören zatlar, bu jaga zatlar. Emma bizim ýurdumyzda ondan milyon esse köp zatlar bolup geçipdir. Her bir ministerstwada bolupdyr. Diňe daş ýanky içeri işler ministerstwasynda da. Şoň üçin pikir edin, oýlanyň, belli bir netije gelin, reşeň edin, öz araňyzda birleşiň. Gelin şu haramly prezidenti ýok edelim. Sağ olun dinläniniz üçin watandaşlar. Ruhuňyzy belent tutun. Inşallah adamlarymyz köpelip barýar. Nesip bolsa barar ýurdun içine hemme zat gowy bolar.